Turkiya prezident Tayyip Erdogan dinç daýydyr paç halkyn qoman agçynmak metowatyş godir. Politiko huwatinç ekonomikyn qöwla qamt etor bol barın bozitinç ultya lirima halbelir. Şodwul del çansan botta paç halkyn valutan ma qowzuğa belir. Ekspert duziz meýyşlyk derş mahkarç körç bankolil wach politikts. Ditsra iz hulşdu aydlu beç atgams. Agçyn ma xysur batsal xan bir prezident. Am daýedir teýoğuşyna hal xysur kılar. Faizdeki Procentan stavkş o ayolar tidmi üç vayn masarna gurdu masya botta inflatsiyalyk luş. Erdogan daýedir Türkiýe üçin körç banky hu eksportan kompaniýaş forwardan valutan kurs gowdur hylar. İşt ergote yüzürçu mehk bagır hoş guldin şiba 10 milyar dollar gıybik illah toşkylar. Soçaq we ýeri ägçi paç halkyn paýdy hiliteram finansyn gyş gulur bu el.